Halkara ekspert Türkmenistandaki ýagdaýlary iki nokta nazardan çemeleşýär. The Jamestown Foundation birleşiginiň analisti şeýle-de düýbi Washingtonda ýerleşýän Merkezi Aziýa Kavkaz Institutunyň gaýwany ilmi barlawçysy John Daly'niň 9-njy iýulda birleşigiň Eurasia Daily Monitor neşrine çap eden makalasyna Türkmen ykdysadyýetiniň häzirki ýagdaýyna gysgaça syn berilýär. Türkmenistanyň ykdysadyýeti ýary boş bulgurmy ýa-da ýary dolu ady bilen çap edilen makalada ilki bilen ýurtdaky umumy ýagdaýlar suratlandyrylýar. Makalada Türkmenistanyň takyk jemgyýetçilik ykdysady maglumatlary edinmegiň kyndygy aýdylyp, daşary ýurtlarda iş alyp barýan türkmen opozisiýasynyň ýurtdaky ýagdaýlaryň yaramazlaşýanlygy barada berýän maglumatlarynyň fonuna Aşgabatda diýdim zor häkimiýetiň türkmen jemgyýetine ýagdaýlar gülale ulluk diýip aýak depmegi yurt baradaky anyk takyk maglumatlary hassa agyr öne salýar, diýilýär. Ýurdun ykdysadyýety barada jemgyýetçilige ýetirilýän habarlarda taraplaryň maglumatlaryna tapawutluk göze ilýär diýip makalada aýdylýar. Türkmenistanyň tapdan düşen valyutasy manadyň hümmeti 2016-njy ýylyň ýanwar aýyndan bäri 542% pese gaçdy. Şeride şu ýylyň başyny 10 manada deň bolan dollaryň gara bazardaky narhy 3-nji iýulda 29 manada çykdy. Ýöne beýleki bir tarapdan hökümet şu ýylyň dowamyny umumy içerki önümiň 6,12% ösçökdigini habar berýär, diýip makalada aýdylýar. Esasan türkmen hökümeti bilen ýylteşigi bolmadyk garaşsyz media serişdeleriň maglumatlarynyň resmi maglumatlar bilen deňeşdirilmegine taýýarlanan makalada türkmen ykdysadyýetine iki penjireden syn berilýär. Makalada hökümetiň ötüşlerden söz açýan wagty ýurdun daşyna hereket edýän köpçülikleriň media serişdeleriniň ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklardan çörek nowatlarynyň gurrun edýänligini ýytalýar. Awtor Türkmenistanyň 1991-nji ýylda garaşsyzlygyny gazanmagy bilen ýurdun ilkinji prezidenti Saparmurat Niýazowyň ondan soň hökümet başyna geçen Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýurdun tebii baýlyklaryndan gelýän girdejilerini ada çapýan taslamalara şol sanly bahasy 2,13 milliard dollarlyk halkara aeroportun guruluşyny Guinness'in rekordlar kitabyna giren Aşgabatda ak mermere bürömägi we şoňa meňdeşleri karşylandygyny belleýär. Ýöne ýurdun köçe wakyan tarapyna elpeş-elpelik çaýlýanly bolsa arka tarapda durmuş ýurdun adaty raýatlar üçin hassa yaramazlaşýar. Geçen oktyabr aýyny hökümet ilatyň mowt, tok, suw we gaz öpçünçligini ýatyrdy diýilip makalada aýdylýar. Türkmenistan garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýär diýip The Jamestown Foundation birleşiginiň analisti şeýle-de düýbi Washingtonda ýerleşýän Merkezi Aziýa Kavkaz Institutunyň gaýwany ilmi barlawçysy John Daly belleýär. Makalada bu ýagdaýyň türkmen hökümetini öz gaz eksportyny diversifikasiýalaşdyrmagy hassa iterýänligi, ýöne Orsiýet bilen Iranyň türkmen gazyndan ýüz öwürmegi bilen ýurdun energiýa sewdasynyň diňe Hytaýa garaşlyk alanlygy, şol bir wagtyň özünde energiýa serişdeleriniň nyrhlarynyň global arzanlamagy we Hytaýyň ykdysadyýetiniň kuwatynyň pese gaçmagy regionyň aşy optimist tamasyny ödemänligi agzalyp geçilýär. Türkmenistanyň döwlet tarapyndan berk gödäwçilikde saklanýan media serişdeleri adamlaryň ýurdun içindäki ýagdaýlara syn bermek mümkinçiliklerini kynlaşdyrdy diýip analist belleýär. Statistiki taýdan anamdar maglumatlaryň ýok ýerine halkara maliýe edaralary türkmen hökümetiniň çap edýän sanlaryna salgylanmaly bolýar diýip Awtor halkara pul gaznasynyň Türkmenistan barada ýaýradan soňky maglumatlaryna salgylanýar. Halkara pul gaznasyna görä Türkmenistan ýa manadyň devalwasiýasyny amala aşyrmaly ýa-da döwlet karşılamalarını çäklendirmeli. Hökümet bularyň ikisine de ýermejek ýaly. Sebäbi olaryň birincisi ýurdun raýatlarynyň durmuş standartlaryny pese gaçyrar, ikincisi o hökümetiň prioritetlerini sorag astyna salar diýip awtor belleýär. Halkara ekspert öz makalasyny täsin çaklama bilen soňlaýar. Şol sebäpden ýurtda ýagdaýlar bu golaýda hassa yaramazlaşjak ýaly. Ýöne bu ýerde ýeketäk sorag munyň ýagny ýagdaýlaryň yaramazlaşmagynyň nä derejede tiz amala aşjagydyr.